Sungatumuzun görnükli vekili Zekini Bagşymyz Öwes Suhanow bir näçe halipalarymyzyň ýolunda öýkünmek äheňi bilen ýerine ýetirip berjek ajaýyp aýdymlaryna tomaşa etmäne çagyrýas. Sen liderden yektimini zirvelen Essevet birin marimun galefi Sevgilim istimi büründümü galefi Yürücüme kulpiden yalefi Kadrizden satlık sen yektimini zirvelen Yürgüdeni bilince gideyeli bilince Mecnun deydinler beni Ey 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 sevgilim gideyeli bilince Kayra geldiler bile Senem oğlanım